Halipam, köpçülüğün içinde gowa adamlaryň bolşy ýaly, görüňdi iniň tikeneklep, howatir edilen adamlar amma. Masal üçin ogurlar, talaňçylar ýa-da serhoş kişiler ýaly. Ýöne başda hem adamam pek hem de ýaşy işler edip biljek ýagdaýda yaradylýar. Soň olar nädip ýoluny adaşýarlar. Olar ilki bilene enatalarynyň galy berse daş döwrüň bir perwaýlygy netijesinde şeýle ýalňyş ýola düşýärler. Bu zatlaryň iň möhüm sebäbi bolsa yalandyr salih. Ýagny dilläki, hereketdäki hemde niýetdäki yalan. Yalan şeýle howply zatmy? Elbetde. Yalan dogruluk harmanyna düşen uçkun ýalydyr. Göwürmek gidjegem bolsa ziýany ören ululur. Yalan bilen ýagşylyk bir ýerde bolup bilermi? Ýagşylyk etjek bolup yalan sözlemek gözelligiň üstüne örten ýaly bolýandyr. Bir gün ýelewserde hakykatyň üstü aslar duruverer salih. Şeýle ýagdaý çağalyň başyna gelse, ýalany çyndyr öýdüp ýören çağalyň bar umydy puç bolar. Onsoň oň söýgüsem ýigrenje gurulur. Onsoňam yalan bilen ýasama dünýä döretjek bolýan enatalar elmidama hakykatyň ýüze çykmagyndan howatir edip ýaşarlar. Her gün bir ölüp, bir direler diýseňizler. Aslında ol azapdan diýilmek üçin şeýle adamlaryň özlerem hakykatyň ýüze çykmagyny isleýändirler. Beýle bolsa dertler derman bolmak gerek. Derman boljak bolsaň beýdip durma salih. Barda kömek et. Gyýdym şuna men sen mektebe gidip biljekkä bilýäňa öýümizde usta gelýär. İlk gün junuň ýanyna bolmasam boljakkä. Men Taryk moğol bilen bile gidýär neçe? He, dogrudanam gyýdym. Erteriňiz haýyrly bolsun. Hoş geldiňiz ustaga. Hoş gördük. Gelin geçin. Ustaga näçe gün otururka? 2 günne götürer inşallah. Ýöne giýje öýde bolmasaňyz gowy bor. Agyr ýys bolýandyr. Penjereni açyk goýsaňyzam gitmez. Mene onsuzam giýjek nowbat işleýän ýöne gyýdym. Gyýdyňyzam bu giýjelik goňşy golamlaňyza mihman bolaýsyn, bolýarmy? Men bir pikirlenip görýin. Men başlaýan onu. Bolýa ulatawdan başlaýberin. Bolýa. Elifcan hani ayakkabını giydin mi? Moğlumun diyen etkinin bolýarmy? Yine yamanlyk edämi? Penjireň öňünde sowulaň goýupdym, aldyňmy? Aldym eje. Ajyksaň bir zatçyk alyp ýeýäй. Yine aç gelip berme, bormy? Bolýaje. Salam. Salam Salih ağa. Elif yine size tawşyrýan, size ýük bolýana däldirse. Estağfurullah. Oňa bir gurrun gomy. Usta renki başlap dur. Bu giýje boýagyň ýysa bolar. Usta da şey diýe. Mene onsuzam giýji işleýän. Elif hem men ýanymda bolaýsyn. Hemen biraz dertlerine taýýarlanar. Bolar moğlum. Allah ýalkasyn Salih ağa. Bile ýalkadyn. Han onno giýje almaly. Bar gyýdym. Sag bolun. Dinç günü enatalar ýygnaňla meňe kakam gelýär. Elif, näme sen ergedek ejen gelýär? Tega kakadan halanok. Yok, men kakam aradan çykdy. Sen aýdýaň nä dogry? Sen kakaň aradan çykmandyr. Sen küçükden o siz taşlap gidipdir. Yalan sözleýän. Yalan söyleme. Taşlap gidenmisin. Dün etsem daha gürlösü otur kaçtım. Yalan sözleýäňiz. Yalan sözleýäňiz. Elif, näme üçin ağlaýan? Derdin paýlaşan ýeňleýändir Elifçan. Moğlum bary bor siz maňa kömek edip bilmersiňiz.
Ece, Elif, gıydym sana näme boldy? maňa ýalan söýleýän ekeniň. Näme meni ağladyň? Maňa Murad aýtdy. Kakam aradan çykman eken. Men kiçijek eken bizi taşlap giden eken. Näme meni ağladyň? Näme aradan çykdy diýdiň? Gıydym. Benim bu nükçe bolu deyin. Ertir yine de devam ederin. Balam, häzir işe giyjak alyan. Ertir barda da gurrun berel. Bolýan balam. Arkaýynçylykda gürleşeriz, bormy? Yok, häzir aýt, näme kakam gitdi? Näme gitdi? Gıydym meni gıynama, işe giyjak alyan. Ýür men sen Salih molumyň ýanyna gideýin. Yok, gitjek däl, bolayp. Gıydym meni gıynama. Aýtdyma. Häzir işten giyjak alyan. Salih ağa, Elif size tavşyrýan. Ertir işten çykanmadım äkiderin. Bolýa. Bizim Elif bilen derslere taýýarlanar. Öý işlerine mi ederiz? Bolya sağ olun. Men ertir yer bile gelirin. Bolýa sag bolun. Sağ olun. Yerden men gelip geçmesem açar Salih ağadan alaýarsyňyz. Bolya. Sağ olun. Maňa sağ ol diýjekkämi? Maňa gahar gelýär. Gowy bolsun herna. Şeýle bolsunna. Tagaman işler. Sağ olun. Entegem gaharyň gelýärmi? Hawa. Häzir hiç kim bilen gürleşesim gelen ok. Ýeke galasym gelýär. Beýdimi? Näme derdiň bolsa maňa gurrun ber, bilesi çykaly gözläli. Ejem maňa kakam aradan çykdy diýdi. Ýöne kakam aradan çykman eken. Ol men kiçijek kakam bizi taşlap giden eken. Häzir ýaşap ýörmüş. Ejem orta maňa ýalan sözläpdir. Yalan sözlüye. Nevin giyecek alın, ne ahil ýagdaýlaryň? Men sana ananyp sırrym açdym Zöhre. Onu da ömrümdäki iň möhüm sırrymy. Sen bolsa sırrym paş edipsiň. Elif eşitip ağlap ýörünni. Men Elif eşdir ötmendim. Gorkymy sana da hiç zat diýip bilmedim. Nevin toğruya. Kömek edin, kömek edin, kömek edin. Nevin! Gelin kömek edin. Hani ýörünni öýe gireli, howa soğuk uşarsyň. Sana köke üşerdim. Gızgınjak bilen ýersiň. Öý işleň hem durantyk. Hani beýdi oturma. Ejen gelsin gürleşeriz. Ýör hani. Elif, telefon alsana. Alo. Hawa Zöhre daýda, men Elif. Näme ağlaýan? Ece. Elif, näme boldy? Alo. Evet. Owo, düşündüm. Häzir barýar. Zöhre daýda. Hani jem nerede? Ejen otağa yerleştirdiler.
Ýagdaý nähili? Özün bilen ok. Elifcan. Şu wagt ejeňe biziň dogamy gerek. Umytdan düşmäli. Kaka, kaka topumuzun koyu vereydi. Baba, Kaka, baba ne kaka ne için bana seredin o? Näme boldy? Düş gördüm. Ertiriniz hayırlı bolsun. Size gowy habarym bar. Hudaýa şükür. Nevin hanım gözünü açtı. Yönen tek geplep bilen ok. Bana ecem görködäýiň de. Derrewjik görüp çykay bolýarmy? Bolya, Anne, eci, iyi misin? ýagdaýyň nähili eci? Eci. Sen gözüň açaňa garaşyp otyr, kak men düş gördüm. Babam Kakam düşme girdi. ama yüzünü Yüzünü görüp bilmedim. anne Ece bana kakamın nerediğini ayda. Ha diyen. babam Kakamın kimdiğini bilesim geliyor. ne olur Ece ha diyen ayda. Ece men bilesim geliyor. Ece nem için bana yalan sözledin? Nem için? Ece ayday men kakam kim? Gurlayda. Ece. Ece. Kömek edin. Gel canım. Yürücüğüm. Ece. Canım anneme Ece'ni ödüm seyrederim. Seni taşarık çıkay. Ece. Moğlum. Men Ece'min kakarını getiriyen öýtýän. Men sebäpli Ece'min ýagdaýy erwetleşdi. Gel otur şu ýerde. Sen günäň ýok. Men günäm kän. Oňa kakamyň kimdigini aýtdyrjak bolup pelak etdim. Men günäkär. Elifcan şunu ýatdan çykarma. Erwet ýaly bolup görnýän zatlaryňam hökman bir haýr bardyr. Käwagt bize gaty erwet ýaly bolup görnýän zatlaryňam netijede gowy bolup çykýan wagty bar. Sizem maňa yalan sözleýäňiz moğlum. Hemmelere maňa yalan sözleýär. Elif häzir maňa gulak as. Ilki bilen gaharlanmajak bol. Ondan biraz hawrly boljak bol. Dile etmekden başga edip biljek zadymyz ýok. Hemme kakyn tapylmak üçin, hemem ejeň basymjak gowulaşmak üçin dile edeli. Häzir öýe gideli. Diýin Jalaly. Soň ýene gelýär, bolýarmy? Aýypnaşma boreň, sizem garaşdyraýdy goýtýan. Ziyan yok. Elif geçti bolsun. Goňşulaňdan eşitdim. Ejeň ýagdaýy gowmy? Ýok. Gowulaşar inşallah. Onu menem galan yerimden işimi dowam edibereýin. Menilki iç gotawy toraýyn. Näme boldy? Okuw näme morka?
Men mektebe jaň edip ruhsa dallym. Erterim din şuny. Açykdyňmy? Hawa. Göreýin hani aşhanada bir zatlar barmy ka? Bular nerede oýdam ka? Bular näme? Häzir ýygnar. Bolar sen bäweklikdäki zatlaň ötýän. Yok. Yok. Ýöne men otağımda durdy. Ama Bular Canım gyýdymyň bir ýaşy gutly bolsun. yanımda. Häzir siziň ýanyňyzda bolsadym. Babam Bular kakamyň ýiberen hatlary bolmaly. Ece menden gizläpdir. bunları babam Ece, bular kakam ýiberen eken. ben 4 yaşıma 4 ýaşyma çelli ýiberen eken. babam Kakamyň ýiberen hatlaryny näme üçin gizlediň Ece? Ayda ayda. Hemme hatlaň soňuna hoşahin dur. babam Ece haş etýän kakam kimdigini ayda ayda. Elif. Näme boldy? Kakam tapatym gelýär oğlum. Häzir däl. Ejeň oglaşyny ondan tapar. Yok, men häzir gitjek kakam gözlemeni. Hatlarda ad ýazylgy eken. Nerden ýiberendigem bar, gözlesem tapar. Beýle bolsa, menim sen bilen gitjek. Seni ýeke iýerip bilmen. Ejeň sen maňa tapşyrdy. Ýöne ustany görüp geçeli. Bolýa. Ýör. Men işim oturdum. Biz ýola gitýäs, şonu aýtmana geldik. Menim ýola gidýän. 2 günlük İzmir'e gitjek. Şo taýda bir ýeriniň jaýyny renkläp bermeli. Bizem şo tak var ýa. Isteseňiz biz bilen gidip bilersiňiz. Şeýledem mi oğlum? Elbetde. babam Kakam gözlejek. Kakaň nerede ýaşaýany bilýärmi? Yok, diňe adynyň baş harpyny bilýän, hemem familiýasyny bilýän. Aýtany Ha Şahin. Hasan Şahin bolaýmasyn? Siz tanaýaňyzmy? Efesli ýylmynyň oň öýüni renkläp beripdim. Esdi wagta geçti. 9-10 ýyllar bolandyr. Ey Allah'ım, kakam tapaýjakmykam? Saňa şükür edýän ey Allah'ım.
Bilýädimle. Inni gutordy Hasan. Bu soňky gezek bolar. Inni halis irdim. Çydap biljek däl. Anne. Ece, kakamın bu yere gelmedimi ki? Ýok gyzym gelmez. Näme üçin Ece? Men kakam gowerýän, haýyş etýän, aýrylşmaň. Onsuzam şu wagta çenni sen üçin çydak gezdim. Ece kakam bilen ýaşaşaly. Men kakam bolmasa näderin? Diňle gyzym. Men sana Ece hem kaka bolaryn, düşünmi? Kakan bir wepalygyny inni halis irdim. Inni oň ýüzünem göresim gelenok. Size kim gerek? Aýdy berin. Aýdy berin. Neme biz Men kakam gözleýän. Kakamy? Hawa, aty Hasan Şahin. O men kakam. Anha menne oň iýberen hatlar bar. O men kakam, senki däl. Şey diýi seni. Hasan, derew bärik gel, tez bol. Men öňem bilýärdim. Biz onsuzam iki hepdeden mer aýra ýaşap ýördük. Ösüsine başga gyzynyň bardygyna bilem soň ýekece munudam durup biljek däl. Men aýrylşak. Eger islese gyzynam alyp islen ýerine isleşi ýaly ýaşap biler. Demek Diýmek sen kakaň hiç wagt görmänsiň-de. Ejem maňa kakaň aradan çykdy diýdi. Indi menem kakam görüp bilmer. Ece bilen kakam aýrylşak bolýar. Kakam ýok bolsa gaterwet bolýar gerek. Hawa, gaterbet bolýar. Gamze. Gamze, Kaka, gyýdym. Kızım. kaka. Bir tane Akyllyca benim gyýdym. güzel Kakanyň göz guwanjy. kızımın bir tanesi. Kaka, Näme? Ben seni men sen gyýdyň. Nädip beýdip bildin, utanmadyňmy? Seni ihlasym ursun. Men öňümsiz ýadım, bilýärdim maňa ikili edýäniňi. Gamza, biderek zatlar aýtma. Men bu hatlary asla görmesem näme? Onda bıçağın nereden çykdy? Bir Ýalňyşlyk bolupdyr. Bu mümkin näl? Men sana hiç wagt ikili etmedim. Maňa ýalan söýlejek bolma. Hemişe senden şübhe edýärdim. Ahir menki dogry bolup çykdy. Sen ýalňyşan Gamza. Yalan sözlemeýän bolsaň onda muňa seret. Han aýt da, muny jüweňden tapdym. Men onu sana aldım. Yalan. Men günäkär. Men sebäpli bar zat bulaşdy. Biz häzir gidelim. Siz bilen ertir gürleşeriz. Bu gece ştaýda bolaýarys. Bu kimin öýü Usaday? Bu öý men bir tanşymyňky. Renkleýän çäm bärde bolarym ýaly asaryny maňa berdi. Malum. Kakam näme üçin maňa öz gyzdygyny anananok. Anta saatda Elifcan. Wagtyň geçmegi bilen bar zat düzeler. Han garyn doýuran bolsaň, birazjyk ýatyp diňjiň al, giýjaň rahat bolsun. Sizin kim? Kaka topumyzyň koý bereýdi. Kaka.
Kaka näme üçin maňa sereden ok? Hasan ağa, ağırma görüň. Bar bolun. Gelin geçin. Sağ olun. Näme üçin meni taşladyň? Ya men erwetlik etdimmi? Bäbekkäm köp agladymmy? Sen eretli eden näersiň? Ýöne men sizi taşlamadım. Ýagny sizi taşlan men näl? Men hiç ýyl hatam vermedim. Ýöne diňe familiýamyz meňde çeken. Yok, şu sen bolmaly. Maňa yalan söz diýen, meni gowy görmeýän üçin şey diýänsiň. Sen allaýan. Sen näçe ýaşadyň? 10. Ýagny 1997-nji ýylda doglan ekeniňde. Hawa. Men o wagtlar bärde dälim. Aýalym bilen Germaniýada ýaşap ýördük. Senin janym şu taýda dogurly. Inananýaň maňa? Meni Allah bilmersin Hasan. Ben seni Men seni hiç wagt ağlamadym Gamze. Onunla düýüňden çykan biledik näme? Şu bilediň arka ýüzüne seretdiňmi? Onu sen üçin alypdym. Şu taýda ötýän. Ha berdekin. Aleci. Mümkin bolsa bir zat aýtjakdym. Şu ühlenmek hemde gawanmak şeytanyň sypatlaryndandyr. Onsoňam şeytanyň iň gowwarýan zatlarynyň biri näme? Näme ke? Eğer aýalyň arasyna çöp atmak. Sebäbi eğer aýalyň arasyna tow düşdi, maşgalada ne söýü galar, ne de bereket. Galy berse neslin ýetişmegine diýýän neger. Şeytana başga näme gerek? Mene kakasyz boldum, Gamza daýdy. Selini bir kakasyz goýmaň. Hasan agan kakam däligi gowzat. Ol men kakam bolan bolsa, onda selen kakasyz galardy. Elif, açyktynmy? Açykmadym. Erterden bäri hiç tat iýmediň ha. Şonda da açykmadym. Bugun sen ören salihatly hereket etdiň. O maşgalany halas etdiň. Oň üçin şatlanyň okmy? O maňa näme? Men kakam tapyp bilmedim. Belkem bu has gowy bolandyr. Biziň üçin gowy al bolup görünýän wakalardan garaşylmadyk netijeler çykmagan mümkin. Näme kakam tapsam erbet bolar diýäňmi? Kim bilýär? Men kakam tapasym gelýär. Näme bolsa da kakam tapasym gelýär. Näme bolka? Ulaga bir zat boldy. Uf, inni ulagam bodully. Inni näder kak? Bilmedim. Görürse.
Näme boldy dostum? Uloň mu boldymy? Hawa birden duruverdi. Siziň başyňyz çykmaýarmy? An göreýin. Mene düşünmedim. Bizi ulaw bejerjäki dersiňizmi? Gurrun olmaz, yür. Ahmet, şu ulağı ýydyma tirkäli. Gynanma gyjagaz. Biraz tapılar. Hani müntenem. Nereden gelip nire var ýaňyz? Bärde ýaşaňyz mu? Ýok, biz bu ýere bir işilje geldik. Nereden geldiňiz? Biz Sinanowadan geldik. An senem gurlu da gyjagaz. Kakaň sen ýanyny aýyrmaýan ekeni. Sen giden hedil ýok. O men kakam değil, muğolumum, men kakam yok. Siz ştaýda ýaşaýanmy? Men bir yere 10 ýyl öňe çykyp geldim. Kiçijik yer bolansaň goh halmagalam az bolýar. Bir ýeriniň howasy marassa. Men şu ulawym bilen eýlek pelek ýük taşıyan. İşiňe düşse anha şunna salgymazlygydyr. Harun Şahin niýetiňiz bir ýerde tanamaýan ýokdur. Harun Şahin diýdiňizmi? Awa. Näme beýlegen galdyň? Sen açıktım diýipdiň ha. Harun ağa. Ştaýda durup bir zatlar garwana aýalýan. Soň ýene ýolumyzy dowam ediberis. Bolýa gurrun bolmaz. Gel. Yür bakaly. Tiziň çağaňyz barmy? Ýok gyýdym. Bolsa go wordy bolýan ýöne näçe çekdi. Çynyňyzmy? Sen ştaýda açyk garaş. Biz Harun daýym bilen çaý alyp geljek bolýarmy? Ýöne. Elifcan, senin tek tabir et. Uf. Harun ağa, sana bir zat aýtjak. Aýdy ber diňleýän. Şo gyjagaty görýärmi? Elif mi? Hawa akyllyja gyz ekeni. Tuweleme gözdegmesin. O gyjagaty kakamny görýär. Öň hiç açan kakamny görmändir. Diňe kakamyň familiýasynyň şahendigini hemde adynyň ha harp bilen başlaýanlygyny bilýär. Elif. Elif näçe ýaşynda? 10. Ey Hudaý. Men nämeler işleýän o dogrudanam şomka. Sen çynyňmy? On ýyl mundan öň ýaňyja toý edipdik. Ýöne men şowuna bolmady. Men gyýdym tapjagymy ýüregim sızýady. Men öňüm bilýärdim. Ýöne bu suratlarda haýal Nevin hany däle. Hawa, o men ejeme meňden ok. Ýöne belki meni ejem gyýzy galandyr. Belki ol hakyky ejem däldir. Elif barmaň aşhanadan suw getirsene. Harun ağa. Elif onsuzam bir topar kynçylyklar başyndan geçirdi. Ha işletden, siz doğru ýoldaýdyň. Men dogrymy aýdýan. Dinleň. Hawa kakandan köp ezet çeken ekeni. Onu kaka zalimlik bilen ýentişen ekeni. Şeýdi bol ruhy taýdan hassa bolup galyberipdir. Nägil hassa? Akyl taýdan niýetigen bolýar. Toýdamyzdan soň başda tiýsiz gaçýady. Her gedek onu ýerine getirýärdim. Ýöne soň bir gün onu tapyp bilmedim. Köp öldürdüm.
Emma hiç yerden tap bilmedim. On gitmegine men sebep boldum. Sıdap bilmedim. Bir gedek gıyışamızda menim kaka siyari onu urdum. Gitti. Gaydybam. Dolanmadı. Bir daha da Yöne içimde şubha aldı. Hava. Hamıyradı. On tapçak boldum. Yöne başarmadım. Sağ ol Elifcan. Harun ağa. Elif'e men jogap bererin. Eger sen gurrun bilen zatlaň dogry bolsa, Elif'iň sen gyýdyň dygyny suwut etmeli bor. Ne edip? Lukmanlaň kömegi bilen. Häzir bizi gideli. Ertir siz bilen bar zatlar anyklar. Allah rahatlyk bersin. Harun ağanyň ýanyna goýup gaýtmadygym üçin Elif gahar etdi. Elif häzir barda da gahar ediýär. Ejesiniň tek gepläp bilmeýänligi Elifiň işlerini hasym kynlaşdyrýar. Şeýle kiçijik ýaşda oňmun çok kynçylyga tede bar bolmagy. Onu hasym berdaşlydyr. Entek kiçijik geň şeýle zatlary başyňdan geçirmek bir tarapdan nygmat bolsa gerek. Kaka topumdan koy vereydi. Kaka, nämçin maňa terediň ok? bir Ben çeşit kaňyzy barlak görmeli bolarys. Oň netijede anyk bolmanan biler şeýle dämi? Bu barlyk ýa hal nol ýa ýüz göterim netije görkezler. Bar oň soňuny hökman anyk netije çykarar. Bolýa, men rady. Esasat gaýdym alyp bilsem bolýa. Harun ağa öyle gyzazan gan alyň. Netijesi 4-üň içinde belli bolar. Sag boluň Lukman ağa. Ýörüň. Ýürüň. Elifcan, sen men gaýdymdy ananýarmy? Hawa ananýan. Onda men dinle, dinle beni. Ey Hudaý. Harun ağa bilen Elif'i gördüňizmi? O nähili? Olar siz bilen gitdiler. Men enjamlary taýin edip oturkam gitipdirler. Mene siziň ýanyňyzdam ka diýen. Bu nähili bolýar? Nire etdilerkä? Sabırlı bol. Allah'ın işinde yanlışlık ya tertipsizlik tapmarsan. Tertip mıdama bize görünýän zatlarda bolmanan bilir. Salih molim meni gaýyk eder. Habar bersek gowy bolardy. Son havar veririz. Yaňa aýdan orada bir goý vermezdi. Hawa iyi vermezdi. Men 1 ýaşymdan te 4 ýaşyma çenli dogran güllemi gutlap ýazan hatlaň bara. Şolar sen ýazyň gerek. Eme? Terit. He, doğru. Olar ejeňi beripdim. Ejem sen taşlap gitmedimi näme? Yer bolýaly ho goýunny. Kaka. Men sen kakyň del ho. Şu wagtda sen men hiç wagt çağan bolmady. Halit ýüregime şaýdyň ay. Ey Allah.
Vakit çıgara kalmış. Çağanıl kaçtı. Özünü Harun Şahin deyip tanıdıptı. Harun Şahin, Çetin Balla adlı cinayetkarın ulanyan atlarının biri. Yönü en tek onu tutup bilemizok. Eden cinayetler tanardan ken, onun birem çağılın canını kastetmek. Düş. Düş diyen men sana. Düş diyene men sana. Koy ver meni, koy ver. Kömek edin. Yür. Koy ver meni. Çetin hoş geldin. Gosrak ol. Yuvaşrak bol diyen. Bu kim? Bunu nereden taptın? Sen mungulen işin olmasın. Derew men koşlan bir. Men gitmeli. Kıyımırlama diyen men sana. Koy ver meni. Harun, çağanı över. Yakınlaşsan atarın. Bu ne emettin oğlu? Han sen on kakasına. Ne için onu alkastın? Men sana hasabet vermen borçlulen. Men polisiye hasabet verem o sen kim? Men kim digim sana hükman näl. Ýöne sen kanunun öňünde jogap bermeli bolsaň. Durun yeriňizden bitnemaň. Ikiňi de mıymırlamaň. Eliňizdäki ýara goýuber. Han dur. Geçeýle. Geçeýle. Tenem geç. Sağa man var gıydım. Yolun açık bolsun. Allah yarın bolsun. Sağ olun ustoday, minnettar. Size ananmazçılık edelim için men bağışlan. Ziyan yok Elif. Men indi hiç kaçan kakam tapıp bilmez mikem? Belkem onu gözlemeye goýup ne dersin? Şunu ýatdan çykarma. Eger isleýän zadyň sana eýe bolsa, onu görmek kynlaşar. Ýöne bolyn sen isleýän zadyňa eýe bolsaň, şonu ähli zatlar sana has aýdyň görner. Men düşünmedim. Ol bolsaň düşünersiň. Muallim, Aýdy ber Elif. birden ejem aradan çıkaysa men ne ederkem? Dilek etmeli. Ejen sagaman gutulmak üçin dilek etmeli. Bugün men sen için köp dilek ettim. Kakam tapjak bolup seni ýadymdan çykaraýpdyryn. Muallim aýdypdy. Sen näme denem bolsaň, maňa ýagşylyk üçin edensiň diýipdi.
Artık Inni sana gaharlanamok. Basımcak üýümbize gelseň bolýa. Onsoň men guçoklap başymy syýip barsyň. Ejecan, seni çyn ýüregimden söýýän. Elif. Elif, hani yürünni? Ejen gaty ýadandyr. Yür. Yür. Elif buğdaymaga ýetiň gelýärmi? Hawa. Ýör onu. Salam. Salam. Üýtgeç bamka. Ýok, şu wagta derman beripdirler, uklap ýatyr. 5 mutlugam bolsa görüp geçäýin diýdim. Belki peýdasy eger. Gowy etdiňiz. Bizden buğdaymaga alyp derrew geler. Siziň tarajak taýdyňyz barmy? Ýok, sag bolun. Al hany. Sağ olun. Noş bolsun. Başga etleýän dadyň barmy? Yok, sağ olun. Elif. Ejen ödüne geldi sen soraýa. Ejem. Elif dur. Elif. Aman Ýalla nämelere däýdim. Elif, Elif. Hudaýa şükür. Diýer eken. Allah'ım. Ýalla oňa ödüň kömege dewri. Allah'ım. Ýalla men näme etdim? Näme etdim? Näme etdim? Gyzym sorap goýanok. Mene näme diýjegimi bilemok. Elife näme bolany bilse gowy bor. Şu hölenip gaýgydyp otursa bilinen has erbet bor. Ruhsat etseňiz men urlaşaýyn. Bolýa. Nevin Hanım. Nevin han, geçti boldun. Inni gowlaşypsyňyz, Hudaýa şükür. Bizi gorkuddyňyz. Salih ağa, men gyýdym göresim gelýär. Näme üçin maňa görkezden oklar? Nevin han, Elif'i çalarak log kakty. Şu hastanada ýatýar. Bakym onu size görkezýär. Gyýdym. Elifcan. Meni gyýdymyň ýanyna kidiň. Nevin han, ödüňde agram bermäň. Ýok, Ayşe diýen. Meni gyýdymyň ýanyna eltiň. Ýörüň. Haýsy bir insap beýdip billike, onu kim kakdyka? Siziň ödüňize geleniňizi eşitip, ılgap ýol kesip geçek boldy. Oştaýda dur. Men gyýdym, sen kakdyňmy? Nevin? Hakan. Tanış. Bir-biriňizi tanaýaňyzmy? Oli Elif'in kakasy. Şeýle erwet zatlara baş goşoňsoň, gyýdym hem özümi goramak üçin senden gaçyp gaýdypdym. Dogry aýtdy. Men erwede adamlar bilen iş talışdym. Ahyrynda boljak zat dolly. Men azatlykdan mahrum edildim. Elif'in tek biram ýaşanokdy. Bir ýaşym gatlap gat ýazan ekeniň. Ol gatym zordan iwerdim. Garnaşlarym görmäge baran adamlardan iwerdim. Men düşen günümden gyýdymyň habar bolmasyn diýip şeýitdim. Sebäbi men towp etdim.
O wagtlar saňa inanıp biljek dälim. Sen giden soň tanışlaryň bizi günümizde goýmady. Menem Men düzeljegime inanman açypsyň da. Men sizi köp gözledim. Umydymy üzdim. Gözüňiz aýdyň. Elif özüne geldi. Hudaýa şükür. Gyýdym. Balam. Ece, özüňe geldiňmi? Janym ejem. Kakam tapıp bilmedim. Yönü ziýany ýok. Sen janyň sag bolsa bolar. Indi senden kakam soraman. Janym ejem, goýun ağlama bolýam eje. Ağlama. Gyýdym. Sen soramasaňa men aýtjak. Anha. Kakaň ştaýda. Kaka, Gyýdym. Balam. kaka, kaka, topumdan koyuvereydi. Kaka, Gel hany. kaka, Oyun oynasyň gelýärmi? Alanna saňa. kaka koyuversene. Gyjygyň gelýärmi? Gaýgy gamyň iň gowy tarapy näme bilýärmi? Gaýgam giden soň ýerinde lezzet galmagydyr. Aslında durmuşdan lezzet almak için bizim köp sadımız var. Öden bu dokta değil, elimizin şağınına. Adam ömrüni gaýgy-gamsyz geçirip biler ýöne. Gıyınansak da entek adam zat bu siyagada tayyar değil. Hoppa. Ýuwaşrak. Derledingmi? Yok Ece. Ejesiniň akyllyja gyýdy.